Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda, hususan da Aşgabatda we Daşowut welaýatynda dollaryň gara bazardaky narhy ýene ýokurlanyp, özüniň rekord derejesine ýetdi. 1-nji ýylda Aşgabatyň we Daşowutyň bazarlarynda 1 Amerikan dollary 27 manada barabar boldy. Bazarlarda kesgitli bir narh ýok. Söwdegärleriň ýanyna baryp dollaryň bahasyny sorasaň, olar özlerçe narh kesýärler. Bahalar her sagatda ýokurlanýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran Aşgabatly habarçymyz aýtdy. Daşowut welaýatynyň çeşmesi hem regionyň bazarlarynda dollaryň her sagatda diýenýaly gymmatlaýandygyny tekrarlap, onuň narhynyň mundan hem ýokurlanjakydygy barada mışmışlaryň adamlary dollar satyn alyp goýmagy iterýändigini belleýär. Indi adamlar dollar alyp goýmana synanşýarlar, sebäbi dollar ýakynda 60 manat boljakmyş diýen gürrüňler bar diýip, adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmämiz gürrüň berdi. Bellep geçsek 30-njy maýda Azatlyk Radiosunyň Aşgabatdaky habarçylary hem aljylar tarapyndan daşaryurt valutasyny 25 manatdan satyn almagy isleň bardygyny. Emma dollar söwdegärleriniň dollaryň ýeni gymmatlamagyna garaşyp köplenç satmakdan saklanýandygyny habar beripdiler. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2016-njy ýylyň başynda dollaryň nagd görnüşli çalşygyny doly ýatyrandan soň ýurtda daşaryurt valutasynyň nagd söwdasy gadagyny edildi. Türkmenistanyň Merkezi Banky bolsa dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçöründe saklap gelýär. Ýurdun banklary ilatyň belli bir möçördäki türkmen manadyny nagd däl görnüşde daşaryurt valutasyna öwürmäge mümkinçilik döretse-de, bu pul serişdesini nagdlaşdyrmak hemde olardan nagd däl hasaplaşyklar arkaly peýdalanmak düzgünleri dolu diýenýaly çäklendirildi. Häzirki wagtda dollaryň resmi bolmadyk çalşyk kursynyň 27 manada ýetmegi bilen ýaşaýjylar şol sanda daşaryurtlardan harit import edýän söwdegärler dollary resmi kursdan tas 8 esse gymmada satyn almaly bolýarlar. Dollaryň gara bazardaky narhy barha ýokurlanýan mahaly Türkmenistanda öndürilen we daşaryurtlardan getirilen haritlaryň hem gün-günden gymmatlaýandygyny, olaryň käbir görnüşlerinde gyçylygyň emele gelendigini görse bolýar. Soňky 2 hepdeniň dowamında daşaryurtlardan getirilen gök bakça önümleri, çağlar üçin niýetlenen haritlar, towuk etleri, dermanlar, çay önümleri we meske ýaglary değişillikde adyndan 2-3 esse gymmatlady. Munyň bilen bir wagtda bu haritlary dukan tekçelerinde tapmak hem kynlaşdy. Mundan başga ýurdun döwlete değişli dukanlarynda ardan bahadan satylýan önümler hem ilata diňe çäkli möçörde, ýagny bir günde her adama 1 kilogram un, 1 kilogram şeker we 1 uta ahal ýagy satylýar. Dukanlara getirilen bu haritlaryň möçörüniň hem çäkliligi sebäpli bu ýerde uzyn nowatlary emele getiren adamlaryň, hususan da aýallaryň arasynda ýakalaşyklaryň hem bolýandygyny görse bolýar. Türkmen mediasynda ýurdun bedew wady bilen ösüşleriň täze belentliklerini tarap ynamly öňe barýandygy tekrarlanýar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyna ýakyndan synedýän halkara we yerli synçylaryň ençemesi bolsa, häzirki wagtda ýurdun öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosunyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun körpelerini 1-nji iýunda bellenilýän çağlary goramaň halkara güni bilen gutlap, olaryň rahat, sagdyn, şadyan durmuşda ýaşamagyna hemme taraplaýyn we sadlaşykly ösmegine gönükdirilen milli maksatnamalaryň hemde giň gerimli toplumlaryň özgertmeleriň üstünlükli durmuşa geçirilýändigini aýtdy. Şol bir wagtyň özüne Azatlyk Radiosu bilen habarlaşan yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi ýurdun owa ýerlerindäki çağlara ýeterlik derejede üns berilmedi.
berilmeýändigine, olaryň tomusky din jalşylarynda işlemäge mejbur bolýandygyny habar berýärler. Berdimuhammedowyň 1-nji iýunda Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň web saýtyna çap edilen gutlaw hatynda çağalaryň saglygyny, hukugyny goramak, olara ahlak, demokratik ýörelgeler esasynda bilim terbiýe bermek, zenanlaryň hemde çağalaryň bähwitlerini we hukuklaryny goramak ugrunda Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gaznasy bilen netijeli hyzmatdaşlyk edýäris diýilýär. Şeýle-de Türkmenistanda orta mektepleriň tamamlanmagy we bu halkara güni bilen utgaşdyrylyp, türkmen lideri Köpetdagyň serigin jülgelerinde, Gökderede, awada milli syýahatçylyk dolanda ýurdun welaýetlerindäki döwrewap çağalar sagaldyş merkezlerinde tomusky din jalş mögsümine badalygy berilýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmensanlaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, çağalaryň ýokarda gürüň edilýän çağalar sagaldyş merkezlerinde din jalmak üçin ýürüýte ýollanma talap edilýär. Bu ýollanmalar bolsa diňe döwlet idara kärhanasynda işleýän işgärleriň çağalaryna berilýär. Gökderedäki awazadaky din jalş merkezleri diňe döwletiň wezipeli we baý gatlygynyň çağalaryna degişli. Kärenetçi daýhanlaryň çağalaryna täze gurulan din jalş ýa-da sagaldyş merkezlerinde dinç almaga ruhsat berilmeýär. Ýagny kärenetçileriň çağalaryna ýollanma berilmeýär. Şeýlelikde çağalaryň hukuklary depelenýär diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran Daşowdly Çeşmämiz aýtdy. O ýaşaýjylarynyň we çağalaryň onlarça bilen söhbetdeş bolan Çeşmämiziň tasdiklamagyna görä, Daşowdy welaýatynyň etrapdyr owalarynda işsizligiň giňden ýaýrandygy we maşala sebädine girýän girdejiniň petligi sebäpli owa ýerlerinde ýaşaýan çağalaryň aglabasy tomusky din jalş mögsüminde dürli işlerde işlemäge mejbur bolýarlar. Maşaladaky ýeter ýetmezçilik sebäpli çağalaryň köpüsi enatalary bilen ekin meýdanlarynda işleýärler. Olaryň käbiri bazarlarda araba sürüp ýa-da balyk tutup maşalasyna ykdysady taýdan goşant etmäge mejbur bolýar. Käbir çağalar adamlaryň mal ýataklaryny arasalaýarlar. İş tapmadyk çağalaryň käbiri bolsa ogurluk ýa-da beýleki jenaýatlary hem baş goşýarlar diýip Çeşmämiz aýdýar. Mundan başga söhbetdeşimiz çağalaryň gazanç etmek üçin işleýän döwründe olaryň betbagçylyga uçrap helak bolmagy ýaly wakalaryň hem her ýyl diýenýaly gaýtalanýandygyny aýdyp sözüni şeýle dowam etdirýär. Geçen ýyl Daşowdyň Şabat kanalynyň we ondan bölünýän ýaplaryň käbirinde suwuň joşmagy netijesinde bu ýere balyk tutmaga baran mektep okuwçylarynyň ençemesi gark boldy. Şonda bir çağanyň jesedini asla tapmadylar. Edil şuňa meňdeş hadiseler ýylyň ýylyna gaýtalanýar. Şeýle-de geçen ýyl Daşowdyň bazarynda araba sürýän 9-njy klass okuwçysy arabaly köçeden geçip barýan mahaly onu maşyn kakyp öldürdi diýip Çeşmämiz sözüni jemledi. Türkmenistanyň resmi mediasynda ýurtda çağalaryň bagtyar durmuşda ýaşaýandygy we olaryň tomusky din jalş mögsüminde öz wagtyny boş geçirmediligi üçin ähli şertleriň döredilýändigi aýdylsa-da, ýokarda gürüň edilýän ýagdaýlar barada mesele gozulmaýar. Türkmenistan öz garaşdyrlygyna eýe bolan soň çağalaryň ýaşaýyşyny, goraglygyny we ösüşini üpçün etmek boýunça bütün dünýä jarnamasyna, Birleşen Milletler Guramasynyň çağanyň hukuklary hakyndaky konwensiýasyna, çağalaryň halkara derejede ogurlanmagynyň raýat jehetleri boýunça Gaga konwensiýasyna goşuldy. Resmi Aşgabat bu babatda öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmäge ören jogapkärçilikli çemeleşýändigini tasdiklaýar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üpçün etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen häkimetleri tegir günniň öň ýanynda ilatdan pul toplaýarlar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň maglumatyna görä, Türkmenistanyň Döwlet Sport Komiteti Aşgabat şäheriniň sport komitetiniň üstü bilen dilden görkezme ýaýradyp 3-nji ýuny bellenen tigirli ýörüşiň öňünden sport mekdepleriniň müdirlerine tigir sport geýimleri, baýdajyklar we tigir nasoslary üçin pul toplamagy tapşyrypdyr. Türkmenistanyň prezidentiniň aprel aýynyň ortasynda elan eden kararyna görä mundan beýlek 3-nji ýunda ýurtda tigir güni bellenýär.
Bu ýagdaýda tigirleriň sport geyimleriniň we beýleki esbaplaryň bahasy hem ýokurlanýar. Häzirki wagtda tigir 700 we 900 manat aralygynda durýar. Geyimler 150 we 200 manat aralygynda. Puly trenerlerden toplaýarlar. Talap edilen tigirleriň sany 5 we 9 aralygynda, hususan da futbol mektebinden 9 sany tigir, kurs mektebinden 5 tigir talap edilýär. Her mektepden 15 we 20 sany sport geyimini talap edýärler. Şeýle geyimleri her ýyl täzeden satyn alýarlar. Sebebi könesi dabaralar üçin yaramaýar. Ortaça hatapdan her trener 500 manattan tapşyrmaly. Mundan daşary her trenerden nasos üçin hem 30 manattan toplaýarlar diýip Azatlyk Aşgabatdaky habarça taýdar. Azatlyk radiosy pul toplamak boýunça habar berilýän bu karar barada Türkmenistanyň sport resmiýetlerinden maglumat alyp bilmedi. Köpçülikliň tigirli ýürüýüşler soňky ýyllarda Türkmenistanyň paýtagtynda däbe öwrüldi. Häkimetleriň guramaçylygynda we okuwçylaryň döwlet işgärleriniň möňler çatyryň gatnaşdyrylmagynda geçirilýän şeýle sport çärelerine köplenç ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow hem gatnaşýar. Adatça tigirler we geyimler gatnaşyjylaryň öz hasabyna ýa-da olary ugradýan edaranyň hasabyna öpçün edilýär. Şol birakda da tigirli ýürüýüşleriň gatnaşyjylary tigirleri we beýleki zerurlyklary öz başda satyn almaga ruhsat berilmeýänligini, olaryň satyn alynmagynyň pul tapşyrylyp araçylaryň üstü bilen guramalashtyrylýanlygyny hem onuň köplenç has gymmada düşýänligini aýdýarlar. Bazarda kiçi nasoslar 20 manada, ululary 30 manada durýar. Şunça köp nasosyň näme gerektigi düşnüksiz. Trenerler her bir ýokurda durýanyň ýerde jaljak bolýanlygyny çak edýärler. Tigirler ýygyderli satyn alynýar. Olaryň bir bölegi sport komitetlerinde galýar, beýlekleri sandan çykýar. Sebebi odalky ýyllarda ýokary bahadan pes hilli tigirler satyn alynıpdy we olar diňe bir gede üçindi. Şeýle biznes edildi diýip Azatlygyň habarçysy belleýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri sport mekteplerinde pulun toplanmagynyň işgärleriň arasynda nägilelik döredönligini habar berdiler. Sport gämisindäki gozgalaňy gandbol we basketbol mektepleriniň aýal trenerleri döretdi diýip Azatlygyň çeşmesi belleýär we şeýle dowam etdirýär. Olar 1200 we 1300 manat möçberindäki aýlyklaryndan 500 manat puly tölemekden ýüz öwrüp döwlet sport komitetine kollektiwliň hat ýazdylar. Olaryň köpüsi öz çağalaryny ýeke terbiýeleýän eneler. Üstesine munyň öňü sirasynda olardan mezuriýet bilen gazet jurnallar üçin hem 100 manat toplap aldylar diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň söýlerine görä häkimetler protest bildirenleriň arzasyny ýyrtypdyr. Şeýlelikde pul tapşyrmak meselesi açyklygyna galypdyr. Soňky ýyllarda Türkmenistanda döwlet tarapyndan guramalaşdyrylýan çäreler şol sanda sport çäreleri üçin ilatdan pul toplamaklyk däbe öwrüldi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow köplenç ýurtda geçirilýän köpçülikliň sport çäreleriniň inisiatory bolup çykyş edýär. Şeýlede döwlet başçysyny Ýesagdyn durmuşy propaganda edýär we köpçüliň öňünde dürli sport görnüşlerinde ýygy-ýygydan çykyş edýär. Döwlet telewizionyny Berdimuhammedowyň tigirli atly awtologly ýarışlarda birinji bolýanlygyny we beýleki sport görnüşlerinde de üstünlükli çykyş edýänligini habar berip durýar. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gil bökünçsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosy gepleşiklerini dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Sultan Atçylywa. Ahal vilayatynyň Akbuda ýetrawynyň godalky Kalininski soňky ady Bagawat owasy dollygyna ýumryldy. 160-dan gowrak jaýlar ýumrylan hojalyklaryň ýaşaýjylaryna äne şu şäherçeniň golaýynda kurulan jaýlardan berilen de aýdylýar. Ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermeklerine görä henüz okuw ýylynyň tamamlanmagyna hem heretmeden Bagawat şäherçesinde bar bolan 20-nji orta mektep hem ýumrylyp, onda işleýän mugallimlere 2 aýlyk zähmet haklary tölenip, olaryň özleriniň iş gözlemeldigi aýdylypdyr. Mektep okuwçylary soňky jaň çäresini geçirmeklige hem goýmadylar. Mektebi gutarýan okuwçylaryň de gutardyş egzamenlerini hem äne o şäherçeniň 16-njy orta mektebinde taşyrmaly edildiler. Şeýle gysagly ýumrylşyklar ederýäli, näme boldy kandyp ýaşaýjylar öz nägileliklerini bildirýärler. Bagawatly ýaşaýjylara ýumrylan jaýlaryna derek ýaşaýyş jaýlary berilen bolsa-da, Manyş owasynyň ýaşaýjylaryna nereden jaý beriljekdi aýdylman. Olaryň jaýlaryny ýumryp başlamaklarynyň talap edilýändigi ýaşaýjylar aýdýarlar. Alada galan Manyşly ýaşaýjylar Akbuda ahal vilayet häkimliklerine üýşüp baryp özlerine nereden jaý beriljekdigi bilen gyzyklanan wagtlary ahal vilayet häkimi olary düşündirmäň geregine arda şikayet ýüze çykaýsa her ýeňede bir ýerden çykararyn diýip haýbat atypdyr.
Ýaşaýjylar bu mesele bilen ministrler kabinetine bararlarynda ol ýerde hem manysly ýaşaýjylaryň nereden jaý bilen öpçün ediljekdi barada anyklat aýdylmandyr. Käbir mysmyslara görä manysly ýaşaýjylara Göktepe'de gurulýan jaýlardan berilmeginiň ähtimallygy bar. Öz dogdug owasyny Göktepe çalyşa bilmeýän ýaşaýjylaryň arasynda nägileligiň bardygyny seretmeden ilat köpçüligi köçede galmaklaryndan hem juda howatyrlanýandyklaryny aýdýarlar. Ilaty şeýle tergeden güne talyp ýaşap oturan jaýlarynyň ýumrulmagyna näme derurluk bardygyny düşünmeýändiklerini ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Hiç bir ýurtda öz halkyna şeýle zulm edilýän däldir. Emeldarlaryň gözlerinde ýumrulşykda, ilatyň hojalygynyň dargap, gün güzerarlarynyň kıylaşýandygy hem ýolbaşçylary gyzyklandyrmaýar. Olara geregiçe ýaşaýyş meýdançady hem berilmeýär. Giň melleklerde ýaşap oturan 3-4 masgalany 3-4 otogly bir öýdük ýalarda ýumurlan jaýlaryna derek jaý berildi diýerler. Her masgalada 2-3 çaga bolan hojalyklara bir otogdan ýetýär we olar çykgynty ýagdaýda ýaşamaga mejbur bolýarlar. Emma ardyk halyny ýetirjek gerek ýok diýip ýaşaýjylar diýerler. Şol bir wagtda da ýumurlan jaýlaryň gurulşyk materiallaryny hem ujeýpli we satmaly bolýandyklaryny ýaşaýjylar aýdýarlar. Giden bir plan jaýyň gurulşyk materiallaryny 5-6 000 manatdan ýokary we satyp bolmaýandygyny jaýlar ýumurlan ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Köp patly jaýlara tıkýarlar. Gurulşyk materiallaryny alyp gitjek gerek ýok. Uzagrak owalarda ýaşaýan tanyş bilişlerine muhtuna beräýmeden owa ýaşaýjylarynda derurluk bar bolsa da gurulşyk materiallaryny satyn almaga ilatda pul ýok diýip öz ýumurlan jaýlarynyň gurulşyk materiallaryny tegdik bahatna satmaga mejbur bolýandyklaryny ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Lewapda häkimetler Odnoklassnikide goýulan laýka garşy görüşýär. Türkmen häkimetleri Lewap welaýatyny azatlygyň gepleşiklerini onuň web saýtyny we sosial media hasaplaryny izarlayan adamlary izarlaýar. Gizlinlik şertlerini azatlyk bilen gatnaşyk saklayan welaýatdaky habarçymyz agzalyan ýagdaýlar sebäpli soragy çekilen bir türkmen awatly bilen gurrundaş boldy. Onun 1-nji ýylyny ýetiren habaryna görä häkimetler döwlet monopoliýasyna alternativ maglumatlary teşne raýatlary hatda türme haýwatyny da atýarlar. Gelip gowuşýan habarlardan çen tutulsa häkimetler ýurtda ykdysady krizisiň höküm sürýän wagty halkyň duçar bolýan gündelik lawryny jemgyýetçilige ýetirip adamlary ykdysady, syýasy we sosial taýdan özlerine zerur bolan habarlardyr täzelikler bilen üpçün edýän azatlygyň maglumatlaryny gyzyklanma bildirýän raýatlary howp awandyrýan meňdeýär. Öňün meni Türkmen awadyň häkimligine çagyryp soragy çekdiler. Sebäbi men Odnoklassnikide Azatlyk radiosyny tomoşa edýärdim. Olar maňa türme basar syp haýwat atdylar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli öz familiýasynyň efirde Hudakulov diýip tutulmagyny soran Türkmen awatly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Olurdu meniň Azatlygyň sahypasyna paýlaşylan maglumatlary we fotosuratlary goýan laýklarymyň, ýagny halan materiallarynyň sanawy bar ekenini Hudakulov sözüniň üstüne ýetirdi. Häkimetleriň raýatlaryň internetdäki işçiligini hatda olaryň laýka ýagny haladym düýmesine basýanlara garşy görüşe girişenligi barada peýda bolýan habarlar Türkmenistanyň raýatlaryň maglumat almak hukuklarynyň çäklendirilmeýänligi dogrusyny Türkmen resmiýetleriniň öňe sürýän argumentlerine gawat gelmeýär. BMG'nın Adam Hukuklary Geňeşiniň 7-nji maýda Jenewada Türkmenistanyň adam hukuklaryny syny boýunça geçiren nowatdaky dinlenşigini Türkmen resmiýetleri ýurtda internetiň doly erkinligini, ondan milyonlarça adamyň azat peýdalanýanlygyny, radikal ekstremizm ündeýän saýtlardan özge maglumat çeşmeleriniň asla petiklenmeýänligini öňe sürdi. Azatlyk öz web saýtynyň çeliglerine sayfon ulanmak arkaly girýänleriň tordaky hereketleriniň howpsuzlygynyň üpçün edilenligini ýatladýar. Bu programmany ulanyp web sahypalary we sosial hasaplary girýänleri ýörüýte urluklaryň anyklamak mümkinçilikleri çäklidir. Sayfon goşundusundan peýdalanmak üçin onu kompýuter ýa-da telefona gurnamaly. Bu goşunduýyny ulanmagyň usullary barada maglumat berýän videony Azatlygyň saýtyndan tapmak mümkin. Täze tehnologiýalar boýunça halkary hünärmenler sayfon goşundusynyň petikli saýtlara girmek mümkinçiligini döredýänligini taýýarlar.
Türkmenistanly bir ýaş tilsimat höwüsçüňi iPhone ulanyp petikli saýtlara giren soň bu barada özüň dilýary aýmasaň onu anyklamak kyn ýer. Lewaply häkimiýetleriň sosial torlardaky laýyklara garşy görüşiniň netijelerini çaklamak häzirlikçe mümkin bolmasa-da, synçylaryň aýtmagyna görä Türkmenistanda resmiler syýasy durnuklulugyň, halkyň mizemet agzybyrliginiň jebisliginiň we onuň asuda döredijlikli zähmetiniň üpçün edilmelidigini aýdyp, dürli pikirliligi we tanqidi çemeleşmelere garşy görüşi wagtaly güýçlendirýär. Onlarca Türkmenistanyň Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun vermeklerine göre ýurtda ykdysady krizis çuňlaşyp ýiteldigiçe häkimiýetler krizis bilen görüşmegiň deregine krizis baradaky maglumatlaryň ýaýramagyna garşy has erjel görüşýärler. Azatlyk radiosyny Facebook, YouTube, Twitter, Odnoklassniki we Vkontakte sosial ulgamlaryna ýazarlamak şeýle-de onuň bilen telefon belgileri, elektron sargylary we Telegram goşundusy arkaly habarlaşmak mümkindir. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anna Gurban. Türkmenistanyň umumy bilim mekdepleriniň gutardyş klasy okuwçylary şu gün 1-nji ýylyny ýer sagat 9-da klaslara girip resmi ýagdaýda şu gün ýerden eglan edilen temalar boýunça düzme ýazdylar. Emma Azatlyň Aşgabatdaky çeşmeleri Bilim Ministrligi tarapyndan kesgitlenen we düzmäniň ýazyljak gün telewizion arkaly eglan edilen temalaryň biriniň mowlumlara öňünden ma'lum bolanlygyny habar berýärler. Odal düzmeleriň temalary gazetde çap edildi. Olaryň sany 100den geçýär. Şu gün ýerden yerli wagt bilen sagat 45-de bolsa ýazylmaly düzmeleriň temalary telewizionyda eglan edildi. Olaryň başyny Beýik Küpek ýol, Dostluk ýol diýen tema çekýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran Magarif Hişgar Azatlyk bilen telefon gurrungyny aýtdy. Resmi habara görä düzüm üçin berilýän ikinji tema magtumulynyň dörejiligine garaşsyzlyk we parahatçylyk diýilip atlandyrylsa, üçünji tema Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwlet guşy romanyna gahrmançylygyň beýanyny ile atlandyrylýar. Bu okuwçylara berilýän 3 temanyň ikisiniň döwlet başçylygynyň adyndan çap edilen kitaplar bilen bagly bolup çykanlygyny görkezýär. Berdimuhammedowyň döwlet guşy romany mundan öňki ýyllarda hem düzme temasy bolupdy we Azatlyk bilen gurrundaş bolan mowlumlar bu temadan ýazylan düzmeleriň mekdeplerde üýşüp ýatanlygyny, üstesinde okuwçylara prezidentiň kitaby hakyna öwül syn çap edilen gazetlerden peýdalanmagy hem ruhsat berilýänligini, bu ýagdaýlaryň düzmede galplyga giň ýol açýanlygyny belleýärler. Mundan başga mowlumlaryň käbir özleriniň hem sol galplyga gönü gatnaşmaga mezur bolýanlygyny sebäbi baha goýar ýaly düzme ýazyp bilýän okuwçynyň azlygyny aýdýar. Mekdeplerde okuw adatça 20-nji maýda tamamlanýar. Emma bizi düzme sebäpli diňe 6-njy, 7-nji ýyldan başlap zähmet ruhsatyna goýberýärler. Sebäbi biz düzmeleri barlap, täzeden düzme şekline getirmeli we soňra okuwçylar mektebe tapgyr çagyryp 2 güniň dowamyna öz taýýarlan düzmelerimizi täzeden göçürdip ýazdyrmaly. Aşgabatdaky mekdepleriň biriniň baýram mowlumy Azatlygy gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä bu okuwçylara hakykatda özleriniň alyp bilmejek ýokary bahalaryny goýmak üçin edilýär we ýylyň-ýylyna gaýtalanýan ýagdaý. Ýöne bu ýyl öňki ýyllardakydan tapawutlykda bir-birinden habarsyz bir näçe mowlumyň tasdiklamagyna görä düzme galplygyny ýene bir adım öňädildi. Ýagny okuwçylar düzme ýazmaly güni tas bir hepde öňünden mowlumlaryň kömegi bilen ýazylan taýyn düzme bilen geldiler. Aşgabatly okuwçylar geçen hepdäniň aýagyna şu hepdäniň başyna Berdimuhammedowyň Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi diýen kitap esasyna mowlumlaryň kömegi bilen 1-nji ýylda eglan ediljek temalaryň birinden öňünden düzme ýazdylar. Ödüm ol düzme mekdepleriň möhürleri basylan kagda ýazylanyp adynyň aýdylmalygyny soran Magarif Hişgar Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysyna 31-nji maýda aýtdy. Yerli synçylar Türkmenistanyny mekdeplerde berilýän bilimiň derejesiniň ýyl-ýyldan pete gatýanlygyny we bu meselede mowlumlaryň göz ýumýan galplyklary bilen bir hatarda bilimiň ideologiýalaşdyrylmagynyň hem kiçigirim rol oýnamaýanlygyny aýdýarlar.
Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýewiň pikirine görä, mekteplerde düzme beýannama ýazdyrmak aslynda okuwçylaryň öz başdak pikirlenmek ukuwyny artdyrmak üçin ulanylýar we egerde özi ýazsa, okuwçy düzmesinde öz düşünjesini, durmuşa bolan garaýyşyny beýan etmek mümkinçiligini alýar. Emma häzir türkmen mekteplerinde bolup geçýän zatlar adamlar öz başdak pikirlenmekden hem durmuş hakda öz başdak netije gelmekden hem mahrum etmek bolýar diýip ýazdy Bugaýew mekteplerde ýazylýan düzmäniň töweregine näkgurulňlar barada pikir soralanyny aýtdy. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.